Aý tüweleme. Reklama pauza. Köp sag boluň. Hemme tagzynarlar. Janyňyz sag bolsun. Aý tüweleme. Hemme tans oýnarlar. Toýuňyza gaýtsyn. Başyňyz dik bolsun. Toýumyzyň ilkinji tansy. Ine şular ýaly gyzykly pursatlara beslendi. Tans edenler köp sag boluň. Indi şu ýerde Mekanyň synp ýolbaşçy mugallymlaryny ýene bir gezek dabaraň mikrofonyna çagyrýas. Synp ýolbaşçy mugallymlar, bilim ussatlar, arzuw aýtjaklar, iň gowy dileglerini beýan etjekleri dabaraň mikrofonyna çagyrýas. Synp ýolbaşçy mugallymlar barmy? Serpaýlar bar diýýär ýörite. Juwan ýaşlaryň adyndan. Haltaş mugallym gutladymy toýy? Geliň aýratyn hormat goýýas. Ondan soňra medeniýet işgärleri bar. Olara söz geçireris. Olaram öz gezeginde süýji arzuwlaryny beýan ederler. Hany geliň geliň synp ýolbaşçy mugallymlar. Medeniýet işgärler. Bile gelmegiňizi haýyş edýäs. Nak arzuwlar, gutlag sözleri bu gün siz bilen. Haltaş mugallym aýratyn hormat goýýas. Geliň baş. Sag boluň Nabat, Çowdur. Tutýan toýuňyz gutly bolsun. Mekan, senem söýen ýaryň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Ile, günde, ene-ataňa hyzmatyňyz buýursyn. Köp sag boluň. Oglym nesip etsin serpaýyňyza. Janyňyz sag bolsun. Başyňyz dik bolsun. Siziňem ogluňyza, gyzyňyza nesip etsin şular ýaly toýlar. Surata galmagyňyzy haýyş edýäs. Ýaşlaryň ýanyna çagyrýas. Suratçylaram aňyrda garaşýandyrlar. Hany indi medeniýet işgärleri, geliň, geliň, sahna size garaşýar. Gahryman Arkadagymyzyň bir aýdan sözi bar. Biz Milli medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmäne özüniň çäksiz goşandyny goşýan medeniýet işgärlerine, sungat işgärlerine guwanmaga, buýsanmana haklydyrys diýip belläp geçýär. Elbetde, ine, şeýle gowy dilegler bilenem medeniýet işgärleri, ine, sungat işgärleri Arzuwlar meýdançasynda ýaşlar üçin iň gowy dileglerini beýan edýärler. Gutly bolsun toýlar! Kim başlaýar? Halypa, baş üstüne. Sag boluň. Ogulnabatjan boýdaşym ynha şu körpäň gelin alyp otyrsyň gelniň aýagy düşsün hudaýym toýlaň toýa ulaşsyn şu çagalaryň gelinleriň agtyklaryň bagtyna guwanyp ýaşamak miýesser etsin öýüňize toý diýip geleli. Ine biziňem meňem sowgadym bar. Sag boluň. Ogulnabat ejeke toýlaryňyz gutly bolsun oňuna bolgaý ejekem hem joram ejekem gelniňiziň aýagy düşümli bolsun hyzmaty buýursyn agzybirligini bersin görjegi diňe gowulyk bolsun Çowdur aga bilen sizem guwanyp ýaşaň. Salam hormatly myhmanlar. Şu gün ine kärdeşim, boýdaşym Ogulnabadyň gelin alma toýuna gatnaşyp otyrys. Hudaýym toýlaň toýa ulaşsyn. Agtyk toýlaň Hudaý ýetirsin. Şu daşdaky nemeleň adyndanam gutlaýyn gelibilmedikler bar, şoňam adyndan gutlamagy tabşyrdylar. Toýuň toýa ulaşsyn. Sowgadymyz bar goşumyra rugsat ediň. Bir tans sazynam haýyş edýäs bagşylardan. Medeniýet işgärleri tans bilen, aýdym bilendir. Ogulnabat gelje toýlaryňyz gutly bolsun ýaşlar bagtly bolsun. Geleje bagtyny bersin çagalaň bagtly bolsunlar. Sag boluň. Salam eziz obamyň mähriban adamlary, myhmanlar. Ynha şu gün bereketli Täze ýol obamyzda Ogulnabat geleje bilen Çowdur agamyzyň Döwletli maşgalasynda iň körpe ogullary, perzentleri uly toýuň şaýady bolup otyrys. Ogulnabat gelneje, gelen gelniň aýagy düşsün. Ynha, tüweleme, biziň bereketli obamyzda bu gün goşa toý diýsem, ýalňyşmasam gerek. Sebäbi türkmeniňki goşa-goşadan diýip, biziň gelen gelnimiz özüniň döwleti-döwrany bilen geldi. Şu gün bereketli Täze ýol obamyzda Bitarap şäherçesini açdyk. Oba hemmämiz üçinem bir haýyrly, döwletli şäherçe bolsun. Ogulnabat geleje, gelen gelniň aýagy düşsün. Edil şu eýleki gelinleriň ýaly enäniň endini, atanyň pendini saklap bir döwletli, nobatly gelin bolsun. Şularyň bagtyna guwanmak Çowdur agam bilen bilelikde şu çagalardan agtyk, çowluk, ýuwluk görüň, hemmesindenem gowluk görüň. Şu gün iň bir bagytly günüň, ynha, ene-ata borjuny ýerine ýetirip, körpe ogluňy öýlendirip dursuň. Allajan, şuň ýaly toýlary hemmämize nesip etsin. Bizi ejeler haçan bagytly? Haçanda şu perzentlerimiz bagtly bolanda bagtly. Şonuň üçinem Ogulnabat gelneje halypa zenan, hemmämiziň halypamyz. Köp ýyllar medeniýetde işläp, medeniýetiň, sungatymyzyň ösmegine-de uly goşant goşdy. Häzirem şu hemmämize halypalyk edýär. Hemme halypalar janyňyz sag bolsun Hudaýjan baryňyza şükür hemişe şular ýaly toýlarda didarlaşyp gezmek barymyza nesip etsin ýenede bir gezek gelniň aýagy düşsün ynha şu taýda bir kärdeşimiz barda ýaňky deprekçi ortada deprek kakyp ýören nirä gitdi bi gül obamyzyň gül giýewsi-da men muňa hemişe ýatladýan şu biziň oba giýew bolmak aňsat däl diýende şondan gorkup gaçyp gidiberdimmi Ähli medeniýet sungat işgärleriniň adyndanam gutlaýan Ogulnabat geleje bir azyrak ýadawlyk bolanlygy sebäpli toýa gelibilmediler ýöne hemmesem öz gutlagyny iberdiler. Ýenede bir gezek gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Meýdana gidiberdimka diýen Aýmyrat. Aýmyrat diýdi. Şu medeniýet sungat işgärleriniň adyndan kiçiräk sowgadymyz bar, gowşurmaga-da rugsat ediň. Sag boluň. Halypalar köp sag boluň. Onda Ogulnabat genejany orta alyp, kärdeşler bolup surata galmagyňyzy haýyş edýäs. Sowgatlaram gaty arkaýyn gowşurýas. Ak konwertler gowşulýar. Medeniýet işgärleriň adyndan. Ýörite niýetlenen toý sowgatlar. Nesip etsin ýa, toýumyza gaýtsyn. Köp köp sag boluň. Indi gudalar döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, ine şu günki toýumyzyň Iň arzyly hem-de gadyrly myhmanlary. Sebäbi gudalar mylakatly, mylaýym gyz ýetişdirip, bu günem ony Mekana bagyş edýärler. Şonuň üçinem hormatyňyz örän uludyr. Geliň, döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary, mähriban gudalar, öz gezegiňizde bir süýji arzuwlaryňyzy mähriban ýaşlar üçin beýan etmegiňizi sizden haýyş edýäris. Gudalar, gutlaýasmy? Geliň, geliň. Hemmäňize toýly güne hoş gördük diýýäris. Toýlaryňyz gutly bolsun. Nag arzuwlar, gutlag sözleri bu gün siz bilen. Minnetdar, janyňyz sag bolsun. Sazanda sizem sag boluň. Aýmyrat gutlaba ýetişmediň surata çagyrýas kardaşlaryň bilen bilelikde. Aýmyrat deprekçi. Ýaşlaryň ýanyna baryp surata galmagyňyzy haýyş edýäs. Gudalar hemmäňize hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlar. Oňuna bolsun ýaşlar bagtly bolsunlar. Hormat size. Baş üstüne. Şu Şahla ülkemiz bilen giýew balamyz bagtly bolgaý iň ýaman günleri şu günden bolsun ogly gyzy köp bolsun. Men hem öz nöbetimde ükelerime bagt dileýmen, bagtly bolsunlar. Şahla, Mekan, bagtly boňla. Iň ýaman günleriňiz mundanam ýagşy bolsun. Indiki ýyl şu ýyllaýa ýetdimin. Ekizden beşik toýlaryňyzy berip oturmak iki huda agzybirçilikinde nesip etsin. Bagtly boňla. Menem şu Şahla siňlim bilen şu giýew balamyz Mekana bagt dileýmen. Hemişe bagtly bolsun. Ogly gyzy köp bolsun. Hyzmatlara buýursyn. Bagtly boluňlar. Ükeýinem bagtly bol. Iň ýaman günüň mundanam ýagşy bolsun. Bagtly bol, iň ýaman günüň şundan bolsun. Şahlap gel mekana bagtly boluň iň ýaman günüňiz şundan bolsun. Köp sag boluň. Gudalar surata galmagyňyzy haýyş edýäs. Hemmäňizi ýaşlaryň ýanyna çagyrýas. Gutly bolsun toýuňyzam. Ýene bir gezek gutlaýas. Sazandalar dowam edýäs. Ajaýyp sazlaryň astynda sahnada gudalar dowam edýär. Döwletli maşgalanyň täze garyndaşlary şu gün dabaramyzyň iň arzyly hem-de gadyrly myhmanlary. Indi ýene bir ýola şowhunly aýdymly tans sazlar dabaramyzda dowam edýär. Hemme klasdaşlar, gudalar, kursdaşlar, aýratynam medeniýet işgärleri, hemme dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar üçin dabaramyzda ýene-de ajaýyp tans aýdymlar ýaňlanýar. Ähli myhmanlary bolsa ýene-de şatlanmana tansa çagyrýas. Bagşymyz Döwran Nuryýew dabarany dowam edýär, hemmämiz tans edýäs. Mele şahda gyzyl alma pişken eken Üzüp alyp garasam gurt düşken eken Mele şahda gyzyl alma pişken eken Üzüp alyp garasam gurt düşken eken Men almany irgit bar. Taşlap giter eken meni nege aldy Men alman ergit varsam o da sağdı Taşlap giter eken meni nege aldy Kızıl alma kızıl alma pişken eken Bizni başka şunday sevda tüşken eken Bele şokta kızıl alma pişken eken Üzüp alıp karasam kurt tüşken eken. Hany hemmeşämi tans edýäs. Kızıl olma kızıl olma men ýeňildim Dünýäýdim diýgenlerin indi bildim Kızıl olma kızıl olma men ýeňildim Dünýäýdim diýgenlerin indi bildim Kızıl olma kızıl olma pişken eken Bizni boşka şunday sevda tüken eken Bele şahta kızıl alma pişken eken Bizni başka şunday sevda tüken eken Kaşın kara kara göz Men tamana kıya bak Kaşın kara kara göz Men tamana kıya bak Gözün süzüp naz bilen Gözün süzüp naz bilen Biz tamana kıya bak Biz tamana kıya bak. Harazimli yolları açılıptı gülleri Harazimli yolları açılıptı gülleri Oynamak yaraşadı şu kızların boyları Oynamak yaraşadı şu kızların boyları Kaşın kara kara göz men tamana kıya bak Kaşın kara kara göz men tamana kıya bak Gözün süzüp naz bilen Gözün süzüp naz bilen Men tamana kıya bak Biz tamana kıya bak. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. İnce saçı cemelet, belineşkende gelin. İnce saçı cemelet, belineşkende gelin. Gelin depem aytmayman, gelmen depem aytmayman. Gelin depem aytmayman, gelmen depem aytmayman. Eger hayal etseniz köňleşkende gelin. Eger hayal etseniz köňleşkende gelin. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. Alma pişkende gelin, tineşkende gelin. İnce saçı cemelet, belneşkende gelin. İnce saçı cemelet, belneşkende gelin. Hany berekella oýnaýa. Oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz, oyna oyna ala göz, oyna oyna kara göz. Eğer hayal etseniz köňleşkende gelin, eğer hayal etseniz köňleşkende gelin. Gördüm ki peri gelir, gelir sallana sallana. Hey gördüm ki peri gelir, gelir sallana sallana. Aşığının gönlünü alıp oynar nazlana nazlana. Aşığının gönlünü alıp oynar nazlana nazlana. Ala göz boy boy, kara göz boy boy. Ala göz gel beri gel gel, kara göz gel beri. Gök şükürüne dowam edýäs. Hemmeşämi tans edýäs. Elvan elvan gülleri alıp etrafınga nazarları. Jiguli Islatadi sevgimizi ekşi guli Qo'shni guli Qo'shni guli Qisqonadi seni mendan o'sha guli Ay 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 Jiguli Ko'm ko'k Jiguli Eslatadi sevgimizi ekşi guli Qo'shni guli Qo'shni guli Qisqonadi seni mendan guli Ay bana bereket. Fena video çaýarmy? DJ. Kakao toý mekany. Merdan. Nirde? Köneürgençde dowam edýär. Kakao ýatan Täze ýolda. Ýeşil. Dans edeli. Başıma aýlady özüňi çek O şey Unuttu chain Ymmat Louis V Balmain Bermeýin ses pakanayt Gara basýa gözi ukuda Diňe asman düşemek ýokarda Bol arkaýyn jüwürleri ýokarda Toý mekany dowam et. Dans edeli. One, two, three. Ýene. Oýna. Gerekenler kurtaşlar. Davulçy. Beksene. Ýitler. Ýaşlar. Ýaşlaryň ýanynda tans edýärler. Ýigitler! Bana bärik gel, şol diýilýän dämi sen? Bana bärik gel, tansyň dälisi sen. Bana bärik gel, şol diýilýän dämi sen? Bana bärik gel, tansyň dälisi sen. Bana bä, bana bä, bana bä, bana bärik gel. Bana bä, bana bä, bana bä, bana bärik gel. Bana bä, bana bä, bana bä, bana bärik gel. Bana bä, bana bä, bana bä, bana bärik gel. Dawulçy! Aýmyrat! Aýmyrat kursdaşa garaşýar saňa Aýmyrat. Deprekçi. Oýna! Lorke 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 hanym eý lorke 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 janym eý lorke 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 hanym eý lorke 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 janym eý lorke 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 hanym eý lorke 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 janym eý lorke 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 hanym eý lorke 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 janym eý lorke. Ýigitler! Mekan bagtly boluň, goşa garraň, owadan ýaşaň. Hemmämiz tans edýäs. Ýene! Ýene! Son iki! Hany ýigitler gyzlar taýarmy? Dowam edýäs! Eller ýokarda. Eller ýokarda. Eller ýokarda. Pena Production everybody. Ýadymyň däl. Tanyş edeli! Tanyş edeli! Ýene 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 ýene! Bol sen hany, unut gaýgy gamy ýene Bol sen hany, unut gaýgy gamy ýene Bol sen hany, unut gaýgy gamy ýene Bol sen hany, hany. One, two, three, yeah, yeah. Toý mekan dowam edýär. Ýadamzok. Ýigitler berekella. Eller ýokarda. Eller gutly bolsun. Pena video. One, two, three. Nätdi? Nätdi şu žanry? Dame un grr, ¿Un qué? un grr, ¿Un qué? dame un Ýene. Ok. Super. Äkit myhmanlary. Janyňyz sag bolsun. Dogan garyndaşlara söz geçirýäs hemme agalar, gelnejeler, ejekeler, doganlar, daýylar, daýzalar, ýegenler, çykanlar. Akdepeden gelen daýy-daýzalar bar. Uly hormatlar bilen mikrofona çagyrýas. Hemme toý eýeler, dogan-garyndaşlar, ýakyn ynsanlar, ýakyn mähribanlar. Toýda hiç hili at agzaldy, agzalanak diýmeli däl. Pena wideo studiýasynyň agzybir işgärleri dabaramyzyň her bir owadan pursatlaryny ýazga geçirip durlar. Elbetde toý ýazgylara Kakaw toý mekanynyň monitorlarynda tomaşa edip bilersiňiz. Dogan garyndaşlar gutlamana taýarmy Akdepeden gelen daýy daýzalar bar diýdiler. Aýratyn hormat goýýas. Hoş gördük diýýäs. Oňly bolsun toýlar. Aş üstüne. Salam aleýkum. 360 topragyň edermen adamlary. Ine bizem bu gün ine Akdepe etrabyndan iň körpeje, iň lälik körpe doganymyň körpe çagasynyň toýuna myhman bolup geldik. Doganjygym Nabatjan, giwimiz Çowdurjan, Allajan size giň döwlet, uzak ýaş, abraý, yrsgal, döwlet, şu çagajyklaryň boýuna, agtyk çowlugyna guwanyp, Allajan, Ajuwjan doganym ýaly garryja mama bolup oturmagyňy arzuw etýän. Ýaşlar Mekanjan gelnimiz bagtly bol. Allajan size uzak ömür, agzybirlik, giň döwlet eçilsin. Sag boluň, bagtly boluň ýegenler. Mekanjan gelniň bagtly boluň. Mekanjan goşagyň bilen goşa garragdam gülüp oýnap gez. Nabat doganymyza Çowdur agamyza hyzmatyň buýursyn. Nabatjan toýuňyz toý ulaşgaý ýaşlar bagtly bolsun daýym agtyk toýlardada şeýdip oturaly şu toýa gelibilmäni galan joramyz Meretgülüň adyndanam gutlaýan daýym ýaşlar bagtly bolgaý toý diýip geler. Meretgüljan hajy doganym ömri uzak bolsun jany sag bolsun özi bizden alysda bolsada biziň ýanymyzda sag bolsun şoň ömri. Sag boluň, menem şu pursatdan peýdalanyp doganjygym Mekanjan, goşulanyň bilen goşa garrap Allajan ömrüňiz uzak bolup, janyňyz sag bolup, gülüp oýnap, önüp ösüp, taganyň goşulanyň bilen goşa garra, bagtly bol Allajan ömrüň uzak bolsun. Sag boluň çykanym Mekanjan bagtly bol Nabat daýza toýlaryň gutly bolsun gelniň aýagy düşsün Hudaýym doganlaryň bilen ak goýun toýuňada ýetirsin hemmämiz başymyz aman saglykda bagtly bol gelin senem aýagyň düşsün. Mekan aga bagtly bol. Hemmesi gutlada dogurdam dogan garyndaşlar. Hany. Gözi dädeme meňzeş, ysy ejeme meňzeş, özi özüme meňzeş mähribanym aýal dogan. Aý tüweleme. Çowdur aga gel gel agam. Hoş gördük diýýäs. Çagajyklar birazrak yzrak süýşeliň sahnany giňeldýäs garyndaşlar. Birazrak sahnany giňeldýäs. Yzrak süýşeliň operatorlara päsgelçilik döretmäliň haýyş edýäs. Ilki bilen-ä surata düşýärler dogan-garyndaşlar. Ondan soňra bagtyýar ata-enäniňem ak pataly arzuwlaryny diňläris. Garyndaşlar yzrak süýşeliň operatorlar baryp bilenok ýaşlaryň ýanyna haýyş edýäs yzrak süýşeliň diňe surata düşjekler galsyn sahnada süýşeliň süýşeliň mähribanlar şu ýerde goşgy setirler bar diýdik kim ýerine ýetirýär Hany bäri gel gel jigim taýarmy aýtmana başlaýas onda gel. Ýene gyzyň bolsa, boýlary derek. Erkek dogan bitmediňni bitirse, aýal dogan toýda çelpek bişirse, ýan ýoldaşyň söýgi paýyn ýetdirse, şeýle wagt hemmelere ýetdirse, size-de şeýle wagt isleýän ýürek, durmuş toýlaryňyzy gutlamak gerek. Bagtly boluň. Jigim sag bolsun aýdýas. Minnetdar köp sag boluň. Indi ata-enäniň arzuwlaryny diňläliň. Gutajakmy gel jigim. Tekjek tekjek tekjege ak tekjege suw sepjek agam janyň toýunda çelpek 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 ýaýyp tans etjek. Tüweleme, sag bolsun aýdýas. Çowdur aga gelin agam, gelnejemem alyp bäri gelaý. Gel gel Çowdur aga. Agam hoş gördük diýýäs. Gutly bolsun toýlary. Oňly bolsun. Gelen gelniň gadamy ýaraşsyn. Hyzmaty buýursyn Allajan gapyňda diňe toý bolsun. Ogulnabat gelneje ýanyna geçiň. Gel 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 eje. Ilki bilen salamlaşaly agam gutly bolsun toýlar. Oňuna bolsun. Hyzmat buýursyn täze gelniň. Indiki ýyl nesip bolsa şu günde şu çislada ogul agtyňyz ýa-da gyz agtyňyz boldy diýen buşluk habar gelip gowuşsyn. Bir el şarpalyňla ata-enäni gelin toýlan märekle. Indi ata-enäniň ak pataly sözleri. Çowdur aga başlaýas baş üstüne. Sag boluň. Näme ýaşlar bagtly bolsun Mekan sen körpäň. Hawa dördünji gelin bagtly maňlaýly bolsun Hudaýym bir abraýly agzybir maşgala bolsun Hudaýym maşgala. Salam-älek mähriban adamlar! Ynha şu gün biziň döwletli ojagymyzda körpe balamyz Nury didäm Mekanymy öýlendirip özüniň söýüp saýlan gözelini al ah bolýa alyp berip ak öýler tutup at çapdyryp altyn gabak atdyryp ynha şu gün hemme ulus ilimizi güşürip toý tutup otyrys. Mähriban oglum Nury didäm öz söýgüliň bilen bir ömür bagtly ýaşa. Sowulmasyn, sowulmasyn döwranlar, Tylla şaýyň gymmatyndan boluň siz, Owadan ýaşaň siz, owadan garraň, Türkmenimiň ymmatyndan boluň siz. Mähriban adamlar şunuň ýaly toýlar hemmäňize nesip etsin. Körpe balamyňam toýy gutly mübärek bolsun. Sag boluň hemmämize ýetirsin hemme toýlarda şeýdip üýşüp oturmak Allajan Çowdur agamyň ömri uzak ýaşy bolsun agtyklarynyň arasynda hemişe gülüp oýnap toýlaryň tomaşasyny tutmak nesip etsin Ogulnabat senem bile goşa garraň ýüz ýaşaň. Sag boluň bizem şu pursatdan peýdalanyp Çowdur agam bilen Çowdur agam bilen Nabat geljemiň körpe ogly Mekanjan toýuňyz gutly bolsun tutup oturan toýuňyz mübärek bolsun ähliňize toýa şu toýa gatnaşan ähli jemagatyň körpe balasynyň toýuny toýlamak miýesser etsin Allajan agtyk çowluklarynyň gülüp oýnap toý toý agaýyn garyndaşy jemleýän bir Sag boluň. Bagtly ýaşasynlar Allajan agzybir bolaýlyň. Sag boluň. Ynha meňem körpe doganym Mekan, gelnimiz Şahla aga gelneje hyzmaty buýursyn Allajan. Dili ýumşak, başy aşak gelinlerden bolsun. Gelenine gidene salam hälekli bolsun. Sag boluň. Alnar Täç dogan senem Akdepe ýaly ýerden gelip näme aýdarkaň ejekeň körpe balasyna. Nabat ejeke toýuň gutly bolsun. Giýew bilen goşa garraň, oguljyňam bagty maňlaýy bolsun daýym. Uzagyndan guwandyrsyn. At toýuna geleli. Köp sag boluň hemmesi gutladylar. Gutlajakmy? Gel. Sag boluň meňem körpe ýurjymyz Mekanjan bagtly ýaşa Çowdur agam bilen Nabat jekeme hyzmatyň buýursyn Gelinler bolup agzybir bolaýly bulaň gitjek ýeri ýok. Köp sag boluň. Ana indi täze gelinden gelin salamyny haýyşt edýäs ine hemme gaýyn toparlar sahnada wagty täze gelniň adyna gelin salamlar egnen başyňyz aman bolsun diýýäs ondan soňra serpaýlar gowşurylýar sazandalar ussa diýjek bir zat baş üstüne. Ýaşmakly gelneňem adyna gutlaýan. Köp sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Ne gelinden gelin salamlar. El şarpalyňla mähribanlar. Gelin almak hemmämiziň anymyza ýagşy. Aý tüweleme. Bagtly bolsun ýaşlar. Ine serpaýlar gowşurylýar. Täze gelniň adyndan gaýynatasyna, gaýynenesine sowgatlar, serpaýlar nesip etsin diýýäs. Köp sag boluň. Köp köp sag boluň. Nesip etsin serpaýlar. Goý her bir ata-ene öz mähriban çagajyklarynyň diňe gowy günlerine guwanyp, begenip ýaşasynlar. Aý tüweleme. Çowdur aga, döwletli ojagyňyzyň gapysy diňe, diňe toýa diýlip açylsyn. Janyňyz sag bolsun. Indi nika edip toý sowgatlary bar. Edil şu pursatda döwrümiziň bir-birine mynasyp owadan juwanlary, mähriban ýaşlarymyz birek-birege nika ediplerini dakyşarlar. Şonuň üçinem dabaraly ýagdaýda häzir gowşurmana ygtyýar edýäris. Ýöne sahnadakylar birazrak yzrak süýşeliň, sizden haýyş edýäris. Hany nika edip toý sowgatlary sahna getirilýär. Kim gowşurýar? Jigim gutlap gowşurjakmy? Anana gowşurýas onda. Dabaramyzyň iň owadan pursatlary, mähriban ýaşlarymyz birek-birege nika ediplerini dakyşýarlar. Diýdiler dünýäde ulamy kiçä. Öljegiňi bilseň-de, Mekan jan ýalbarma kişä. Diňe bir adama ýalbar diýdiler, onuňam adyna Şahla diýdiler. Aýyp däldir näzin çekmek diýdiler, şol näzden ýüzün sowan akmak diýdiler. Durmuşyň ajy günlerini, süýji günlerini bileje ýeňip agzybir ýaşamagyňyzy dileg edýäs we myhmanlar el çarpýarlar owadan pursatlar üçin. Janyňyz sag bolsun. Gutly bolsun toýlaryň. Aý tüweleme. Mekan bagtly boluň. Owadan ýaşaň. Ogluňyz gyzyňyz köp bolsun. Indi owadan ýaşlarymyzyň bagt toýy üçin taýýarlanan süýjülik tortuny sahnaň merkezine getirýärler. Olýa toý hyzmatlary ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna süýjülik tort kesilýär. Dabaramyzyň iň owadan pursatlary. Bagtyýar ata-enäni süýjülik tortunyň ýanyna çagyrýar. Hemme dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar. Ýaşlar bolsa ýörite özleriniň bagt toýy üçin, bagt agşamy üçin taýýarlanan süýjülik tortuny kesýärler. Ýaşlarymyz süýjülik tortuň ýanyna çagyrýarys. Goşa gumry ýaly bileje boluň. Bagtyňyz daş ýaryp ýaýrasyn ile. Goý tebigat gujak-gujak gül berip, gutlasyn aşygy magşugy bile. Elmydam söýgiňiz syr bolup galsyn, gözleriňiz ogryn-ogryn gözleşsin. Aýly gijeler hem parlak ýyldyzlar bagtyňyz barada syrly sözleşsin. Ömür sürüň, döwran sürüň agzybir, hiç gaçyrmaň bir-birege sylagy. Özümize siziňki deý bagt diläp, ikiňizi maňlaýymyza sylady. Bagtly boluň ýaşlar, owadan ýaşaň, hemişe agzybir ýaşaň. Ömre bezeg berjek ýyllar owadan. Diňe seniň baryň üçin jahanda. Maňlaýa synlygym iller owadan. Diňe seniň baryň üçin jahanda. Eý duýguly dünýäm, bereniňe şükür. Derdimi duýmadyklar bolarlar müňkür. Ak säherler söýgi bilen pürepür. Diňe seniň baryň üçin jahanda. Ýazlar tiz geçýärler gyssagly ýaly, Güýzler öňküsinden gussaly ýaly. Dünýe aşyk köňlüň islegi ýaly, Diňe, diňe seniň baryň üçin jahanda. Diňe, diňe seniň baryň üçin jahanda. Gudalar, hemme dost-ýarlar, deň-duşlar süýjülik tortundan dadýas. Dabaramyzyň owadan pursatlarynda ýaşlarymyzy ýene bir ýola söýgi tansyna, wals tansyna çagyrýarys. Mähriban ýaşlarymyzyň ak bagtlarynyň şanyna. Meşhur aýdymçymyz Döwran Nuryýew dabarany dowam edýär. Mekan jan, söýgi tansyna çagyrýar. Saýlan ýaryň bilen bilelikde ýene bir ýola bagt tansyny ýerine ýetirmegiňizi sizden haýyş edýäris. Klasdaşlar, gudalar, kursdaşlar, dost-ýarlar, hemmämiz ýaşlaryň ýanyna barýarys. Owadan pursatlary goldaýarys. Bolsaňam sen erteki, Saňa ynanaryn men belki, Men seniňki, sen meňki. Indi däl hiç zat öňki, Üýtgedi dünýäň reňki, Sen meniňki, men seňki. Sen meň ýekäm. ene-ataňy Bolup gal janyma janym Bolaýyn ömrüňe many Men seň taýyň gel jana janym El şarpýa. Sen meň ýekäm, ýüregimdekäň Seni öwmek üçin meň içimde söz kän Sen meň ýekäm, ýüregimdekäň Hemme zat gowy bolar sen meňkikäň. Guwandyryp ene-ataňy Bolup gal janyma janym Bolaýyn ömrüňe many Men seň taýyň gel jana janym Sen meň ýekäm, ýüregimdekäň Seni öwmek üçin meň içimde söz kän Sen meň ýekäm, ýüregimdekäň Hemme zat gowy bolar sen meňkikäň. Aý tüweleme bagtly boluň ýaşlar. Geliň indi bolsa küştdepeliň ýaşlarymyzy durmuş ýoluna bagt ýoluna ugradýas. Her bir türkmen ojagynda agzybir maşgalasynda şular ýaly toýly günler şatlykly günler köp bolsun. Mekan jan bagtly boluň goşa garra. Hoş sag boluň. Hemmäňiz sag bolsun aýdýas. Ala ala ala. Ha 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 ha. Başlalyň, heý başlalyň, Küştdepmäni başlalyň. Mekan janyň toýuna göwnümizi hoşlalyň. Başlalyň, Dabaraň hyzmatynda bolan bagşymyz Döwran Nuryýewe. Sazanda ýigitler Şöhratjana, Aýmyrat Haýtekowa, Pena wideoň ähli operatorlaryna, Kakow toý mekanynyň agzybir işgärlerine, aýratynam Olýa toý hyzmatlary, şoň bilen birlikde meşhur alyp baryjy Merdan Balbaşowa. Toý eýeleriniň adyndan çuňňur hoşallygymyzy bildirýäs. Janyňyz sag bolsun. Juma saňa aýratyn sag bol.